Sana ne edip düşünmeli ey dünya? Adamları ne günlere saldın sen? Adamlığını unutturup adamın arkasından hezil edip güldün sen. Inni namus harlı käbir yigitler. Kağız pula sattı namus arany. Ağzı tağam tapsa başga söýgüden orta ýolly taşlap gider ýaryny. Ýagşylyk etmekden gorkmaly bolly. Ne tanış adama gözüň bakmasın. Käbir şäherse de kömek edäýsen, gaýta töhmet atar. Hudaý saklasın. Dostiýanyň ýagrynyňdan urukdur. Sila hormat pula dönni, pul bolly. Sana ne edip düşünmeli ey dünyam?